Meni görüp otyr şu wagt. Atoş! Her kim seň saçyňy soraýada, saçyna ne oldu, saçyna ne oldu diýe. Bir Rüzgardan bas. uçtu, rüzgardan uçtu. Denize Başyna uçtu tutma alamadım. ýap bir. Rüzgardan uçtu, denize uçtu. Ýel bolup uçdy diýe saçym diýe. Onuň Yapacak bir diýe. şey yok. Saçy zaten ýapyşdyrylma-da Ataşyňy. Siz ynandyňyzmy bir günde şonça saç çykmaz-a çyndanam hä. Intre Harika. Ekdirseň çykar ol ötürtmedi-dä Ya bolman. kışın, kışın, kışın ektireceğiz. Şeýle gerek nesip bolsa. Kışın. Seň saçyň gatal edipdiler agy. Krem istedin Men almadım. çykýan hä. Gara krem. Gerek şular topdan gitýär. Türkiýe içine. Ne oldu Bülent Bey? Nasıl? Hadi görüşürüz. Kahveniz de hayırlı olsun. Sağ olun. Evet çok teşekkür ederim. Kahvelerim yine yakına çıkar bayramdan soň ýöne. Men gideýin. Metro gitmeli. Işlem bar. Merhaba. Goňşularymyz kamera düşürýän biri. Biziň goňşularymyz gowy ýöne. Hemmäňize garaşýas diýip aýdyklar açykmy diýip köp soraýarlar. Näme täzelikler baýramda bular näme täze Pişmeler, piçonajyklar, Gowy zatlar, kompaniýalar. Olar kompaniýa ýok. Ýok. Ýöne bir zatlar podarka berer nesip bolsa. Ýöne o zat ýok. Bärigem pişik. 4 sany pişigimiz bar. Ha, pişijegimiz hem bar. Arkaýyn gelip bilýäňiz. Hemmäňize garaşýas baýramda. Iň soňky skidkada 3-4 gün, 5 gün galdy. Gelip alyp bilýäňiz. Söýýän sizi. Garaşýas hemmäňize. Magazynyma geleňizde, men biziň magazynymyza geleňizde şu piçonlardan iýýänsiňizdir. Baýramda-da hökman şu piçonlar bolar. Ine. Bilýäňiz köpüňiz. Şu baýram alşyberişim şu wagtdan edişdirýän. Soň başagaý bolmaýyn diýip. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Bärsi metro. Öňem bir gezek görkezipdim. Topdan alynýan ýer. Hemme zadyň, produktlaryň meselem topdan alynýan ýeri. Bilmeýänler üçin. Meselem hemme ýerden şu taýsy has arzan. Siz gelseňiz metro diýip ýazsaňyz hökman hökman çykýar internetlerde. Her kimiň öýüne görä ýanlarynda bardyr ine. Serediň şular ýalak uly neme market dara ýöne produktowy. Ine. Hem köp çörek bölümi aýry uly-uly. Gara. Bilmeýänler üçin. Aldym dowaça. Näme ka? Matonçyk aldym. Batonçyk aldym. Sen şu wagt diýetada bilip otyrsyň, hä? Ýöne bara. Sen iýip dur. Nala basaly. Waswajym elim nemeleý. Neme? Näme şa? Sen diýetada men bilip otyryn ýöne. Iýesiňem gelýär dawajy. Iýesim gelýär Dabatjan, hakyky. Gowa batonçik. Gowy bolýan ýaňy. Hawa. Akylym öýe geler. Kofýaň gelipdir öýtýän aç. Nüňenelerlaý saňa içireýinlik getirdim şu wagt. Gowudy. Probnik geldilaý indi indiki aýyň nemesine çykýar. Indiki aýyň, uý, hawa, indiki aýyň aýagyna satyşda bolýar. Maşallah, şeýle umyda edýän akylym. Bir zada maşallah diýsem, üç günjük ýaşaýar. Ýa öwmäýin. Hawa, sarmaň gününe düşäýmesin. Türkmen haly näme diýseňem öýe gowy gelşi ýalaý, hä? Ha ýadadykda şu pamukdan-aý. Hä goja? Hı? Türkmen haly näme diýseňem öýe gowy. Uý dagy näme? Gelje näme bir hili ýüzüň salyklaý goja? Ýok, ýok bajy da. Dogryňy aýt. Çörek bolsun gowy. Ýöne ýylgyryp durma. Ýoldaşyň bilen zadyň bilen. Ýok, ýok bajy. Aý, aman sakyn a bajy. Gep gyýbat gaýnyň barada aýtjak zatlaň. Ýok, ýok Hudaýa köp şükür. O benden gepi barmy näme diýýän. Dogryňy aýt-da wajy. Dogrymy aýdýan-da şu wagt. Hiç hili gep ýok. Hiç hili ýok dogry. Wapşe. Meniň käwagt diýen bi şu günlere gepsiz gyýwasyz içim ysýady. Sowsem ýok. Tekizmi wajy? Senem aýdaňoga şu günler hiç. Wah bolsa aýtjak gep ýok-da ýazaýyň siz gaýny bilen sögüşen nemesi bilen. Wah, omaýgat wajy. Hä? Kek bişirdiňmi? Kesin bu işde bir iş bar. Kesin. Gara, ha? Ak ýumurtamy diýen. Awy. Içem hors, uýýa çekip. Çekiber deme aýdy Deme gowy. deme, aglaýan forsup çykýa-da wajy. Aýtmaly-da wajy men näbileýin. Şu gün işe bir gelneje geldi, ulurak aýal. Onuň neme diýdi maňa. Saňa diýdi, köp diýdi, taňryýalkasyny aýtman geldim, ýörite diýdi, aslynda krem alman geldim, ýöne ýörite-de diýdi, taňryýalkasyny aýtman geldim diýdi. Menem, Hoş geldiňiz, how zat diýdim welin, gelnim diýdi, şu güneşe diýdi, allergiýasy bolup diýdi, dört-bäş ýyl bäri diýdi, her üç aýdan, dört aýdan, üç aýdan, dört aýdan diýdi, liçeniýa alyp şeýdip gününi görýär diýdi. Onuň diýdi, senem diýdi, allergiýa zada diýip diýdi, şu gara kremleri zady aýdyp ber. Reklama däl iliň aýdanyny aýdýan dura geçip barýaň. Onuň diýdi şep öwdüň welin şunam bir barla şo dermanlardan gowudyr diýdi köt tep tekiz etdi diýdi. Ony görýämiň? Sen neni bu hakyt aglajak gollagaý ullakan ýaşy waý menem bir begendim bir begendim a beý diýdi welin. Gelip diýdi, aýdaňzok diýýäňiz-a diýdi. Onda men ýörite şol sen aýtmana geldim, men tiktogym-a ýok, düşünemok diýdi. Bir petoglyňa ber-dä, petok! Onnoň diýdi, näme aýdyp otyrdyň hajy? Onnoň şeýdip garaz bar sag bolsun aýtdy-da, adam nabat eken gelneje. Ýürejik genje. Gelnimem diýdi, Aşgabatda diýdi, saňa köp-köp taňryýalkasyn aýdýar diýdi, hany şony aýdaýyn diýdim. Derdiňize derman bolup bilýän bolsa, çalaja-da bolsa, men size minnetdarlygymy bildirýän. Sebäbini aýtsam, şeýdip gelip ýörite aýtýanyňyz üçin wapşe-de minnetdarlygymy bildirýän. Söýýän ýürejik. Ahyrlaý şo garpyzy garyp çemçe bilen garyp-garyp iýdirýär-de, hä? Ha. Ýok, bizem iýedik. Ýok, indi ýok, zyňyber zyňasyň gelse ýöne. Neme iýdirýädi ony iýmeseňem bara hä. Aý garaz meň enem bar gaty wah enemjan sen ýaman gowy aýalyda enem melek ýaly ony neýse iýdirýädi hä ony iýdirip bolansoňam towugymyzyň bar wagty postoýanno towuk goýun zat saklagandyk biz onuň wajy towugymyzyň bar wagty aşajygyny towuklara berýädi çokýadylar hä Ora towugymyz ýogam bolsa şony arassalap neme toşap etýädigaý. Bilýädiňmi garpyzyň paçagyndan toşap bolýanyny? Garpyzyň içinem almalyda ýöne içinem goşmaly paçak. Goşmaýada wajy. Goşmaýamy? Hä-ä. Içini goşmaly goşsaň. Kiş kişmiş goşýady gara kişmiş. Ýani kiçidim-de ony nemeräk ýadyma düşenok kişmiş goşýady. Şo garpyzyň paçagyny edip neme edip şeýdip enemjan etýädi. Waç. Enem jan. Oturýarlar wajy. Hol o taýda. O taýda oturyp çaý içeli. Durda wajy howa gyssyn-da. Şo gyşdan näçe gün galan ýaly, şo maý aýy. Güjükler otyrsa kellesi agyrýar gerek? Hawa. Otyrýar-da çagam durman-da. Kellesi agyrýandyr. Şul titremormyka şo? Şeýä diýeli. Aý ýöne oň bar endigi Piýmäne çykanda hem şon ýaly. Ot iýýär. Şu kellesi agyrýan bolaýmasyn? Knopka. Günüň uzynlygyny kellesi ag. Arana, şu yzymdaka serediň. Hawa, şoňa gara. Gelen dur diňle-de. Şeýdek gelenimize bir ýyl diýýär. Şo günde şeýdip ýöreýär, üýtgeýän figura görmedim diýip gepini edýär wajy. Hakyky, haky, aý bajy, biriniň gepini edeýin-de-ow. Kim, hiç kimiň gepi ýog-a. Şeý diýýär wajy. Gelenine hiç hili figurasy üýtgänok diýýär. Ýok, özem günde sypdyrman. Günde irden agşam ýöreýär, bir sagat ýöreýär şo gelin. Şo durşy, şo durşy ýöne. Çykjak bol ine bu ýylgaýa näçip aýdaýynmy? Ser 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 ser. Gül bajy beýik. Ana. Azajyk iýsin-de bajy. Ät galar ýogsam oglan çagada. Hä? Oglan çaga ät galar? A bu çeýnägi. Agy, genje nahar iýsene. Naharam iýjek durdy. Iller naharymyz ýokdur öýderde wajyp. Jana muny iýmesem bolmaýar wajyp men dok gelenem bolsam. Wiý, jan wajyp. Ýok, ýok, naharlanma. Siz iýiň uzakda. Iýeris wajyp häzir gelsin na. Atabaýyň gyzy. Onuň bileji ýaýar. Sen iý ýöne. Iýiber arkaýyn. Iýer. Pamyk ýör-ow! Ýör, gideli. Ony bytnaýmaz petuh. Men hyýal edeyim. Ony? Agzynyň içine gaçdy gyz oýuň. Çagajyga bir zatlar berdä it ýaly işledip osoň aýlyk berýäňiz gerek. Maýzaý, men ýadadym sizden, ynanyň. Hamala, häzir şony görkezip berenem bolsam, şony görkezip bermek nämä gerekdi diýip ýazardyň. Bukup berenem bolsaň, Şony nä, nä şular ýaly kommentariýa ýazardyň. Bir-de podarka alyp beren bolsam, şeý diýerdiňiz. Görýäňmi, adamlaryň öňünde podarka berýär diýerdiňiz. Bir Petogulyňa ber dawaýla. Başlatdyň Aýmelek. Şu awaç kimiz kino oturdyk hä Aýmelegim nesip bolsa ýatýar. Ýüzüň gözüň üýtgedip oturma ýatýar. Öýşünme. Ine diýjek bolýan zadym. Aýla kinony gören barmy Aýla araňyzda. Aýla. A Y L A. Ha. Gören barmy? Gör görenleriňiz bar bolsa ýazyň. Görmedikleriňizem şo kinony beýtme Aýmel ýüzümiz gotdak bolýar onnoň. Aýt. Görenleriňiz, görmedikleriňizem görüň hökman. Youtube-da bardyr. Görkezeýinmi? Görkez. Hakyky durmuşda bolan Ony kino. görkezme, Hakyky durmuşda bolan kinodyr. Bolany kino edipdirler. Sag boluň. Öçüräýmeli.